Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň häkimi wezipesine bellenildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň habar bermegine görä 17-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow oglu Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň häkimi wezipesine belledi. Mundan bir näçe aý ozal Azatlyk radiosynyň çeşmeleri prezident Berdimuhammedowyň oglu Serdary Lewap vilayatynyň häkimi wezipesine bellemegi gödeňini tutýanlygyny habar beripdi. Ýöne näweli sebäplere görä bu plan goýulsun edilipdi. Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň 2-nji ýanwaryna ýurdun daşary işler ministriniň orunmasary wezipesinden boşadylyp, Ahal vilayatynyň häkiminiň orunmasary wezipesine bellenipdi. 18-nji iýulda Azatlyk radiosyna Wenadan beren telefon interwýusynda Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky öňki ilçisi Nurmuhammed Hanamow prezidentiň öz ogluny ýurdun iri we merkezi vilayatynyň häkimi wezipesine bellemeginiň garaşlan waka bolanyny aýtdy. Bu vaka hakikaten Türkmenistan'ın ýagdaýyny umumy analiz etken, Berdimuhammedow öz ýagdaýyny analiz etken, bu garaşylýan vaka. Näme üçin diýseniz, bir kil bäri öz ogluny öz ýerine taýinýany görnüp duranda açaçan özüm. Diýip Hanamow aýtdy. Prezidentiň ýeketäk oglu Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň noýabr aýynda ilki parlament deputatlygyna, 2017-nji ýylyň martynda bolsa mejlisiň kanunçylyk komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Ol şondan bäri ýurdun syýasy sahnasyna wajyp rol oýnap gelýär. Bu häkim Ahal vilayatda häkim bolmam käni işlemez men pikirim boýunça. Ertesi ýa mejlise başlyk eder, ýa ýene şoňa meňzeşdirdat eder. Kanun boýunça özü aýrylaýanyna şu ýerine geçecek adam oglu bolar ýaly edip goýar. Göräýär. Diýip Hanamow belledi.